الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد. Yamagat namazı hem yamagat namazının uzunselikleri yangıl okuğunga karaganda. İbn Umar radıyallahu anhuma قال Nebi sallallahu aleyhi ve sellem salatul cemaati afdal min salatul fadhi eyl fardi bi 27 dereceten muttefak aleyhi. İbn Umar radıyallahu anhu rivayeti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Yamagat namazında yamagat men birge namaz okuw yangıl okuğunga karaganda bir özün okuğunga karaganda 27 tapqırga ajri ko'proq dini. Hem bu hadis Buxariyda hem Müslim'de keldi. Hem Abu Hurayra radıyallahu anh aytdı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "Salatu raculu fi cemaatin tad'afu ala salatihi fi beytihi ve fi suqihi 25 ضعفan." Yamaat men birge namaz okuw yangıl okuğunga karaganda 25 tapqır sawaplyrak. Ýagny öýüňde okuğunga yangıl, ýa-ki özüňden bazar ornunda hata ötken ýerinde okuğunga karaganda yamagat men okuw 25 tapqyrga sawaplyrak, ajry ko'proq, belki onan da ko'proqdyr digen. Hem onuň faziletleri nisik? Eger de bir mümin öz öýünde taharat alha, thumma kharaja ila al-masjid. Onan hoň mescidke barha. Hem ol sygywy onuň mescidke barywy illa magar namaz bilen gene beýle bolha, lam yakhtu khutwatan illa rufi'at lahu biha darajatun. Ol bir adım baskan haýyn Allah Taala onuň darajasyny köterer. Mescidke angaýlap yamagat namazyna barga adım işlegen haýyn Allah Taala onuň darajasyny köterer. Wa hutta anhu biha khati'a. Hem onuň bir gunahy gafu etiler. Hem fa iza salla lam tazal malaikatu tusalli alayhi. Hem ol mescidke ingas namaz okup ultyrha, ferişteler oga salavat aýtyp ultyrarlar. Ma dama musallahu ma lam yuhdith. Hamda ol özüniň şol namaz okugan ýerinde ultyrha, zikir işläp, Qur'an okup, ferişteler oga salavat aýtarlar. Allahumma salli alayhi dip. Hamda aytırlardy: Allahumma arhamhu. Ey Rabbimiz, bol kişini, bol müminde özüňiň rahmetiňe al dip. Hem ol bir namazdan ikinci namazga kötüp ultyrha şunday halda höýleşmeýänse kişiler men dünýä huze hata öýtüp turganda höýleşmeýänse ultyrha, ol iki namaz arasynda şol zikirde galha, şol namaz arasyndagy wagtlary onuň şoluk namaz okugan sawapga toruş eteýindi. Ýagny öýlege kelip, öýle namazyny okanla kötü ultra orunda zikir işläý, Qur'an okuy, dünýä işine bölünmäý, ultyrha ikindi namazyna hatlym, ikindi namazyny okup ötkense hem şol wagtda o iki namaz arasynda şoluk namazda ultyrgan hamak sawap alaýyndy. Ajr ala. Bunyň ajry bek zor. Şoga yamagat namazlaryna ýörik gardaşlar, yamagat namazlaryny galdyrmaýyk. Görägen onuň ajrlary ninde zor. 27 tapqyrga tip aýtylgan bir hadisde, ikinci hadisde aýtylgan 23 tapqyrga hem ondan da körak gatip. Mescidke bargan haýyn bir adam bolma Allah Taala biziň darajamyzdy kötere, biz darajamyz köteriligini tileýbiz. İkinci adam bilen Allah Taala biziň gunahlarymyzy gafu ete. Şoga yntylaýyk Allah Taalaның rahmetine, oşunday gana ýeňilgine işlerdi işleyik. Hem ibadetlerimiz tewel bolar Allah Taala aldynda.